Mektep okuwçylarynyň arasynda okuw dersleri boýunça 6 asyryň altyn zehirleri atly bätişiň döwlet tapgyr tamamlandy. Bilim ministrligi tarapyndan gurulýan bätişik ýaşlaryň ilim gözlegleri bolan köwetleriniň barha artýanyny görkezdi. Mehriban ýakdamyň beqara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne bilimiň mazmunyny we hilini kämilleşdirmek, häzirki zamanyň ýokary talaplaryna laýyk pikirlenýän zekini ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek babatda bilim işgärleriniň öňüne goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, tebigy zekini, dersler boýunça okuw maksatnamalaryny özleşdirmekde aýratyn okuýup dur başlanyklaryny görkezden mektep okuwçylaryny tapatlandyrmak, olary höwetlendirmek hem halkara bäsleşiklerine taýýarlamak maksady bilen geçirilýän 6 asyryň altyn ratly bäsleşikleriň tertibine laýyklykda 10-njy 11-nji sınıf okuwçylarynyň arasynda okuw dersleriniň 10 boýunça ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyry geçirildi. Mektep okuwçylarynyň arasynda okuw dersleri boýunça bäsleşikleriň Itrap şäher, Aşgabat şäher we vilayet tapgyrlaryna 5-nji 11-nji sınıf okuwçylaryň müňlerçe gatnaşdylar. Bu tapgyrlarda ýeňi bolan 10-njy 11-nji sınıf okuwçylarynyň 773-i bäsleşigiň döwlet tapgyryna gatnaşdylar. Bilim ministrligi tarapyndan ýokary okuw mekdepleriniň muallimlerinden düzülen eminler toparlary geçirilen bäsleşige gatnaşan okuwçylaryň matematika, fizika, ingliz dili, himiýa, biologiýa, informatika we informasiýa tehnologiýalary okuw derslerinden görkezjileriniň geçen ýylkydan ýokardygyny, ýagny ýaş nesliniň bilime bolan höwetleriniň has artanyny bellädiler. Geçirilen döwlet ders bäsleşigine ýeňi bolan okuwçylaryň 230-i 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlara nasip boldular. Döwlet ders bäsleşiginiň netijesinde Daşary welaýatynyň mektep okuwçylary 51 orun, Aşgabat şäheriniň mektep okuwçylary 45 orun, Mary welaýatynyň mektep okuwçylary 42 orun, Lewap welaýatynyň mektep okuwçylary 33 orun, Ahal welaýatynyň mektep okuwçylary 16 orun, Balkan welaýatynyň mektep okuwçylary 11 orun we aýratyn ýekine çagalan döwlet mektebi internatynyň okuwçylary 33 orun eýleme başardylar. 6 asyryň altyn zekini ratly döwlet ders bäsleşikleri ýerli häkimlikleň ýardam bermeklerine guramaşlykly geçirildi. Bäsleşikler gatnaşan okuwçylaryň hemmesine ýadgarlyk sowgatlar goşurildy. Okuw dersleri boýunça döwlet bäsleşiginiň ýeňjilerine Türkmenistanyň bilim ministrliginiň 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlary goşurildy.